Bugünkü dabaraly ýagdaýda açylyp bolanmagy görlen Serhet ýaka Sewda merkezi taryhy wakalaryň birine bolar. Iki ýurdun wekilletleriniň agdalary Serhet ýaka Sewda merkeziniň türkmen hemde özlük böleklerine aýlanyp gördiler. Şol ýerlerde hormatly mehmanlar dabaraly ýagdaýda her halkyň öz milli toý dabarasyna mahsus saf hökmetli şowkunlar bilen garşylandy. Sewda merkezi her iki döwrüň gurulşyk aýratynlyklaryna dogly laýyk gelmek bilen onda ähli zerur şertler gözüňe tutulypdyr. Sergide muzey gymmatlyklary, hususan milli şaýtepler, durly halalar, dokma önümleri, amaly haşam sungatynyň eserleri, hünärmençilik önümleri görkezildi. Gengiýlarymyzyň 10 marmanyň hünäriniň kemaly gelýän, tekinçiligi değişli keşdeşilik sungatynyň gymmatlyklary aýratyn orna goýulyp, hemmeleriň ünsüni özüne çekdi. Sergi bir qara döwletiň täze ýamyna galkynç döwrüne, halkymyň asarlaryň dowamyna döredän milli gymmatlyklarynyň hünärmençiligiň, şolsana keşdeşilik sungatynyň öz sürmegi, onuň dünýäde giňden wagt edilmegi uğruna zerur şertlaryň döredilýänini ýyda çykardy. Munyň özi halkymyň taryhyna we ruhy durmuşyna möhüm orny eýleýän medeni mirasyň gymmatlyklaryna aýratyn ähmet berilýäniň aýdyn beýanyna urly. Artistler Ademi günnäger bazarynyň sewdasyna değişli mazmunlaky sahnalaşdyrylan keşpleri ustadlyk bilen ýerine ýetirip, şol wakalary tomoşaçylary ýetirme başardylar. Şeýrede bir ýerde bugünkü wakanyň hormatyna alkyşnama ýerine ýetirilip, onda halkara parahaçylyk goýnaşmak ýanyň şygaryndan uğranyp, türkmen özbek dostlugynyň barha güldäp öpüşi, hemde bugurda iki ýurdun prezidentleriniň we gahrman akadamynyň edýän ýygy uly tagallalary wasp edildi. Şeýle täsirli we ajaýyp çykyşlary seňläp, dawaratmyşlar türkmen we özbek tarapynyň wekillet agdalary öz degişli Sewda merkezlerine aýlanyp gördiler. Şeýrede binanyň içiniň merkezindäki giň meýdançada aýdym taýly çykyşlar ýaýwanlanyrly. Şolsana ustad artistler tarapyndan ýerine ýetirilip, ademy günnäger bazarynyň gydganagyny Sewda pursatlary şeper keşbe janlanyrly. Soňra dawaratmyşlar Sewda merkezinden türkmen hemde özbek bölekleriniň Sewda nokatlary, ýerde işleriň gurulşy, arzulara ködürlenýän giň görnüşli milli haritlardan tanışdylar. Sewda dukanlaryna sarp edijilere ködürlenýän önümleriň hatarna ýurdumyzda arkada medisina klasteri management karhanasynyň önürýän önümlerin münasip orny eýleýär. Mälum şäli bu karhananyň harit nyşany bilen bir näçe önümler çykarylýar. Şolaryň hatarna çağanyň 6 aýdan soňky döwrüne niýetlenen süýtli çağa şülesiniň durly gonuşlarynyň önümçiligi ýoly goýly. We önümleriň hili häzirki zaman talaplaryna asalygy goraýşyň hemde çağa iýmeti önümçiliginiň ýokary görkezejilerine dogly laýyk gelýär. Çağa iýmetleriniň ýokary hili we olaryň ekologiýa taýdan arasylygy hemde mikro we makro serişdelere değişli vitaminlere baý bolmagy önümleri bolan buýurmalaryň artmagyny şertlendirýär. Umumy tutýan meýdany 3 hektara barabar bolan Sewda merkeziniň türkmen tarapynyň binasy 2 gatdan ibarat bolup, ol gurulşyk ulgamyna bildirilýän häzirki zamanyň ýokary hil talaplaryna laýyklykda guruldy. Onuň daşky gözellik keşfini döretmekde döwrewap bedek serişdeleriniň ýerlikli we oýlanşykly ulanylmagy Sewda merkezini ajaýyp we özüne çekeji görnüşe getiripdir. Türkmenistanyň Sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministriniň buýrmasy boýunça Türkmenistanyň alyjylar jemgyýetleriniň birleşikleriniň merkezi dolanýyş edarasynyň awatlaýyş gurulşyk bölüminiň hünärmenleri tarapyndan Serhet ýakasyna gurulan Sewda merkezi häzirki zaman infrastrukturaly ak mermerli binadyr. Onuň birinji we ikinji gatlaryna dukanlar ýerleşdirilen. Dukanlaryň içi ýordamyň döwlet we hususy düzümleriniň önüme enerjileriniň haritlarydan doly. Olaryň hatarına Türkmenistanyň dokma puwdagynyň karhanalarynyň durly görnüşli milli nyşany ýokary hili önümleri türkmen telekeçiler tarapyndan öňürilýän adyk owa hoşulyk önümleri, şolsana et we et önümleri, şöhrat önümleri, durmuşda ulanylýan senagat we hoşulyk maksatly önümler arasaçylyga niýetlenen hemde köp durly beýleki önümler bar. Serhet ýaka Sewdasynyň täze toplumynda bu ýere gelýänler hemde ony dolanyrjylar üçin disganyň üzlüksiz we oňaýly işlemek orna hemme zerur bolan beýleki şertler bar. Daşady welaýatynyň türkmen özbek Serhet ýakasyna gurulan Sewda merkezi Türkmenistanyň goňşy ýurtlary bilen sewda ykdysadatnaşyklaryny şol sany Özbekistan Respublikasynyň ýygy hoşjetli we özary behbetli döwletara hyzmatdaşlygyny hassa pogtalanýanyň nowatdaky mysalydyr. Iki goňşy ýurdun gatnaşyklarynyň barha ýakynaşýanyna şaýatlyk edýän bugünkü wakanyň bol geçen pursatlaryna 2022-nji ýylyň oktyabr aýynda Özbekistanyň
prezidentiniň Türkmenistana amala aşyran resmi saparynyň şäherlerine iki ýordun döwlet başdanlygynyň gatnaşmagyna paýtagtymyz Aşgabatda Daşkent seliýahynyň dawaraly aşylanyny aýraten bella geçmek ýerlikli bolar. Ma'lum bolýarly şol dawaralaryň dowamyna iki goňşy ýurdun döwlet başdanlary gönli video aratnyşlar galy we täze desganyň düýüni tutmak dawarasyna başlamagy ak pata beripdiler. Bu waka umumy behbetlere laýyk gelýän türkmen özlük tehrit ýaka sewda gatnaşyklaryny işen ösdürmek üçin her zaman ordaş düdümüň kemaly getirilmegine gönükdirlendir we ol iki dogonlyk ýurdun we halklaryň hoşnetli goňşylarynyň täze nişany urly. Bu merkez öýdara sewdanyň meçhurlygyny artdyrmaga ýardam berer. Iki döwletiň halklarynyň hal ýagdaýyny ýokarlanmaga gönükdirlen senaat kooperatsiýasyny ösdürmäge hemde Bilelikdäki tassamalary amala aşyrmagy himaýa eder. Bu tassamanyň durmuşy geçirmegi sewda boýunça halmatdaşlyk etmeň usullaryny giňertmegiň bir görnüşi bolup, iki taraplaryň sewda ykdysady atnaşyklary çatlandyryp ösdürmäge ýardam bermekde ähmetli bolar. Iki goňşy ýurdun serhet ýakasyna gurlan bu sewda merkezine döredilen şertler dewrawat teknik ölçegler babatda bolýar. Ykdysady medeni ugurlarda da gatnaşyklary barha öňe ilerletmäge mümkinçilik berýär. Şunda döwlet idaralary bilen birlikde ýurdumyň hususy düdümleriniň wekilleriniň gatnaşmagynaky işlere ularyn berilýär. Çünki berqarar watanymyzda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamynyň saýasyna we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdaýanymyň parasatly başdanlygyna ýurdumyň hususy puwdagyny ösdürmek milli ykdysadyýetimiziň ileri tutulýan ugurlarynyň birine urly. Qarasy watanymyň ykdysadyýetynyň ýokary depgini ösmegine üpşen etmek we işçiň maýa goýum syýasatyny dowam etmek, ýurdumyň sewitleriniň ykdysady kuwatyny berkitmäge gönükdirilen şäherleri ýa-da durmuşa geçirmek hemde ilatymyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasa gowlandyrmak maksady bilen giň meşgul döwlet maksatnamalary, ýurt hemde sewit maksatly iri taslamalar durmuşa geçirilýär. Häzirki döwürde döwletiň almy tehnologik özgertmeler syýasatyny durmuşa geçirmekde, sany ykdysadyýetyň giň mümkinçiliklerini peýdalanmakda, senatyň owy hojalygynyň hyzmatlar ulgamynyň häzirki zamanyň talaplaryna laýyklykda ösdürilmegine, türkmen telekäçileriniň alyp barýan işleriniň üstünlikleri wetsen ýanyny bellemek gerek. Dawranyň dowamyna hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdaýanymyň adyndan türkmen özlük terket ýaka sewda merkezine awtouloglar sowgat berildi. Döwlet başdanlygynyň sowgat beren ýeňil awtoulogy hemde ýollaşyk atmagy we ýük taşamagy niýetlenen awtouloglary merkezden işiniň hasa öňe ilerlemegine uly ýardam berer. Munyň üçin awtouloglaryň aşarlaryny ýyllarna seýlep kabul eden merkezden işgärleri hormat prezidentimize tüýt direkden hoşallyk bildirip, berk jan saglyk uzak ömür alyp barýan giň gelimli işleriniň hemişe üstünlikleri ýetenmegini arzu etdiler. Hemde öz ýerini ýetirýän işlerini belirleýän talaplara laýyklykda ýokary derejede gurap, türkmen özlük dost soňly gatnaşyklarynyň hasa pogtalandyrmagy hemde ýurdumyň halkamynyň awadanslygynyň ýokarlanyp, milli ykdysadyýetimiziň ösmegine münasip goşunt goşmak ornuna ähli ukyp başlanyklaryny we tejribelerini gaýgyrman, zähmet çekçekliklerini anandyrdylar. Türkmen wekilletem serhet ýakada gurlan sewda merkeziniň özlük bölegi bilen tanışdylar. Ol ýerde de sewda merkezine gelýänler hemde ony dolandyryjylar üçin desganyň saglaşykly we oňoýly işleme uruna hemme zerur şertler döredilen. Onuň dükanlaryna da halkyň gündelik sarf edýän haritlarynyň durly görnüşleri aljylarda ködürlenýär. Önümler Özbekistan Respublikasynyň milli ykdysadyýetynyň düzümindäki durly puwdaklarda öňdirilen adak, senagat, owy hojalyk, durmuş hyzmatlaryna degişli we istek bildirilýän beýleki haritlardan ibaretdir. Şol önümler Özbekistanyň döwlet hemde hususy düzümleriniň öňdirijileri tarapyndan halka ýetirilýär. Tanışlygyň dowamyna bellenşýärli. Özbekistan Türkmenistanyň möhüm ykdysady hyzmatçydyr. Owa senagat toplamy, energetika, kimia we newit kimia senagaty, maşyn gurulşy, dokma, derman senagaty puwdaklary işen hyzmatçylyk üçin ýurtlarymyzyň uly kuwaty eýe bolan anyk ugurlarynyň hatarına durýar. Türkmenistanyň we Özbekistanyň prezidentleriniň ýerli tagallalary netijesinde iki ýurdun hususiýetçileriniň arasyna gatnaşyklary ösdürmek üçin uly mümkinçilikler döredildi. Türkmen hemde özbek kompaniýalaryny iki ýurdun çäklerini amala aşyrýan bilelikdäki maýa goýum tassamalaryna gatnaşmaga çekmekde döwlet gollugy berilýär. Munyň aýdyň mysal hökmünde Türkmenistanyň we Özbekistanyň prezidentleriniň sany ulgam arkaly ak pata bermeklerine dawaraly ýagdaýda aşylan bu sewda merkezinden görkezmek bolar. Bolsa, iki ýurdun serhet ýaka gatnaşyklaryny sewit sewdasyny giňetmek uruna çykyş edýänine şaýatlyk edýär. Iki goňşy ýurdun serhet ýakasyna
şeýle sowda merkezining açylmagy özara sowda ykdysady hyzmatdaşlygyny ösdürmek, harit dolanşanyň meçhurlaryny artdyrmak urnaky tagallalaryň ýerine düşýäniniň aýdyň alamatydyr. Munyň özi iki ýurdun işäwür toporlarynyň ugry boýunça hyzmatdaşlygy giňetmäge, bilelikdäki tasdamalary amala asyrmaga uly mümkinçilikler açýar. Türkmen hemde özlük serhet ýakasyna açylyp ulanmagy berilen sowda merkeziniň özlük böleginiň çäklerini de bugünkü ajaýyp waka münasibetli goňşy ýurdun halkynyň milli aýratynlyklaryna laýyklykda bayramçylyk ruhy aýdyn beýana tapdy. Türkmen tarapynyň wekilleri tanşlykdan soňra özlerine bildirilen ul hormat we mihmansaýalyk üçin hoşallyk bildirip Türkmen özlük dostugyna gatnaşyklarynyň üstünlikleri we rowaçlyklary besenip, mundan meýlekde ul üsüşlere eýe bolmagyny arzu etdiler. Bugünkü Türkmen özlük serhet ýakasyna sowda merkeziniň dawaraly ýagdaýda açylyp ulanmagy bermäne başlanyp toý sadaka berli. Sadakada wadnajlara durly milli naharlaryň hödür edilmegi, ýurdumyzyň boliliginden, halkymyzyň taşaklanyň rızkal bereketinden habar berýär. Ajaýyp wakanyň hormatyna berilen toý sadakasyna ýurdumyzyň mundan meýlekde awadançylygy, asudalygy, halkymyzyň agdybyligi we taşaklanyň rızkal bereketi baý bolmagy, Gahrman Hajar Gadamyň, Warkadaly Gahrman Hajar Serdarymyň alyp barýan ilgün bähbetli döwlet ähmetli tutumly işleriniň şolsana Türkmen özlük serhet ýakasyna ulanmagy berilen sowda merkeziniň halka uzak ýyllar hyzmat etmegi, Hajar Gadamyň, Warkadaly Gahrman Hajar Serdarymyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagy dilek edildi. Men Atabayev Bahram, Özbekistan Respublikasynyň Xarezm welaýatynyň malarçylyk toplumynyň başlygy. Türkmen özü serhet ýakazolygynda sowda merkeziniň açylmagy bilen Türkmen halkynyň tüýsüretden gutlaýaryn. Bu ýerde dürli azyk ömürler bilen tanış boldyk. Şeýle-de haly ömürlerini gördük. Halis noti inçe bolup, ummasy zähmet talap edýär. Biz buny juda gowy bilýäris. Şeýle ajaýyp sowda merkeziniň açylmagyny ul tagalladyr eden. Türkmenistanyň hemde Özbekistanyň prezidentlerini köp sag bolsun aýdýar. İki ýurdun döwlet başdanlarynyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak işleriniň hem işleri waçylmagyny tüýsüretden arzu edýär. Sag bolun. Men Özbekistan Respublikasynyň Xarezm welaýatynyň Ezler Aşpezler birleşiginiň başlygy Matnazarow Şuhrat. Bugün iki dogonly halkyň özara bähbetli maksat okunu hereketleriniň ajaýyp netijeleri berýäniniň şaýady bolduk. Türkmen özlük serhet ýakasyna gurulan sowda merkeziniň dawarly ýagdaýda açylyp ulanmagy berilmegi hem muny aýdynlyk äşkar edýär. Bu waka iki ýurdun giň mümkinçiliklerini dolanmagy ýardam berer. Mahlafy sowda ulgamyna hyzmatdaşlyk etmeň usullarynyň ähli tarapyn durmuşa geçirilmegi iki tarap bilen sowda ykdysady gatnaşyklaryň şal ösdürmegine ýardam berer. Toý ruhyny ösenen bu ajaýyp wakalar bilen Özbekistanyň hem Türkmenistanyň hormatly döwlet başdanlaryny we özlük hem Türkmen halkyny tüýsüretden gutlaýaryn. Sag bolun. Men Türkmenistanyň Senaatçylyk we Telekeçilik Partiýasynyň Daşol Welaýat Komitetiniň işçi agdasy Recep Söýünov. Anha bugün Türkmenistan döwletimizde Türkmen özlük halkara dostluk bazary açyldy. Bize anha şular ýalyk mümkinçilikler döretip berilen hormatly arkadaşymyza hem de arkadaşly serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Şu dükanlardaky ähli önümler bizim öz önümlerimiz dünýä ülümlerine çykyp standart derejesinde tananaýagyny diýseň begenýär. Bularyň arkasında bizim hormatly prezidentimiz, arkadaşly serdarymyz hem de arkadaşymyzyň başçylygynda şeýle mümkinçilikler döredilip berildi. Şöyle mümkinçilikleri döretip beren üçin köp sag bolsun aýdýan. Türkmen özlük serhet ýakasyna gurulan sowda merkeziniň dawaraly açylyp ulanmagy bermäne başlanan konsert maksatnamasy iki ýurdun halklarynyň dost doganynyň barhara başlanýanyna başlandy. Aydın sahada çykyşlarda ýurdumyň belli estrada we halk aýdymlaryny ýerine ýetirjileri, şeýle-de tant dörejilik toporlary we Daşary welaýatynyň medeniýet we sunugy dostlatlary çykyş etdiler. Ajaýyp waka münasibetli çykyşlar Türkmen we özlük halklarynyň köp hasarlyk dostluk we dogonlyk gatnaşyklaryna dayanýanyny, şol gatnaşyklarda özara medeni hyzmatdaşlygyň ösdürmegine we baýlaşdyrmagyna mümkin ähmet berilýänini aýdynlykla ýüze çykardy. Hakykatdan Türkmenistanyň we Özbekistanyň halklarynyň poşjetli gatnaşyklaryna medeni hyzmatdaşlygynyň mundan meýlekde pogtalandyrylmagyna gönükdiren konsert iki halkyň asly maksatlarynyň umumylygyny ýene derwedek aýdynlygyny görkezdi.
Konsertda ýanglanan hoş howary aýdymlar betaraplyk ýoly bilen barýan Garaşy Türkmenistanyň dünýä halklary şol sany özü halky bilen dost dogany gatnaşyklaryny mundan meýlekde pogtalanmagyň, ösdirmegiň tarapdardygyny ýene derwedek äşkar boldy. Soňky ýyllarda iki ýurdun ähli iler tutulýan ugurlarda hyzmatdaşlygyny ösdirmek boýunça ul işler amala aşyrly. Türkmen we özbek dogany halklarymyň arasynda kıymeten insan terör gatnaşyklar ýer-ýyldan barha işçiňişdirler. Turly konsertler, festivallar, sergiler gurulýar. Medeniýet we kino günleri geçirilýär. Dörejilik toparlarynyň aýdymçylarynyň döwrewap aýdym faalaryna medeniýet we sanat işgärleriniň tank hereketleri arkaly ýerine ýetirýän çykyşlaryna oňa gatnaşyjylar uly ruhunatlyk bilen tomaşa etdiler we şowkany el çarpışmalary bilen artistler alkyşladylar. Munyň öýdi soňky dostlarynyň wekine berilýän ýokary bahadar we ajaýyp aýdym faalaryna çykyşlar Gahryman arkadamydan başlan we arkadaly gahryman serdarymyň ýygy derli durmuşa çyrýan dünýä beleleşiginiň iqrarnamasyna hemde gollagyna eýe bolan açyklyk we giň halkara hyzmatdaşlyk teatratynyň insan perwer uğrunyň ähbetini beýan etdi. Şeýrekde owadan sahnada ýerine ýetiren konsert maksatnamasy Türkmen özbek serhet ýakasyna gurulan Sewda merkeziniň dawaraly ýagdaýda açylyp bolanmagy gelmegine ajaýyp sowgat boldy. Munyň üçin dawaratmyjylar iki ýurdun döwlet başdanlaryna we gahryman arkadamyda tüýt sürekden alkyş sözlerini aýdyp hoşallyk bildirdiler.